Tomuska kaniyekul mevsüminiň golaýlamagy bilen çağalaryň din jalyş meselesine önsartýar. Balkan vilayetindäki häkimetler mektep okuwçylarynyň din jalyşyny guramalaşdyrmak meselesini mekteplere tapşyrdylar. Hususan da her bir mektepden bir näçe çağany döwletiň garamagyndaky din jalyş dowlaklaryna uğratmak tapşyryldy. Mektepler bolsa muny enatalardan talap etdi. Balkan vilayetiniň bilim bölüminiň tapşyrygy boýunça yerli mekteplerin her biri 1-nji iýundan başlap din jalyş dowlaklaryna 5-10 çağadan uğratmagy borçly edildi. Bu barada maglumat beren habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenbaşynyň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji, 8-nji, 10-njy we 26-njy orta mekteplerinde 29-njy iýunda enatalar bilen ýygnak geçirilipdir hem olardan çağalaryny din jalysha uğratmak talap edilipdir. Ýygnaklarda diňe bir mesele gozgoldy. Ol hem kimde çağatyny gökdere, lewapdaky we awazadaky din jalyş merkezlerine uğratmagy mümkinçilik bar diýen sowal. Başda enatalaryň arasyna din jalyşyň bahasy geçen ýyl kysyaly 500-600 manat duruýdy razy bolanlar boldy. Soňundan şu ýylky bahanyň bir okuwçy üçin 2000 manada ýetenligini eşiden enatalar boyun gaçyrdylar. Dip habarçymyz ýygnaga gatnaşan enatalary çetirliýär. Çağalary Tomuska din jalyş ýerlerine uğratmak diňe bir ýollanma çykdajy bilen çäklenmeýär. Mundan başga da çağalar üçin egin eşik, sport libaslary, ýörüýte köwüş ýaly dürli zerur zatlary satyn almaly. Adatlyň habarçysy mektep müdirleriniň enatalaryň hatabyna uğradyljak çağalar az bolup mekteplerden talap edilýän sanyndan kim bolan ýagdaýynda ähli enatalardan 50 manatdan tapşyrmagy sorandygyny hem aýdýar. Türkmenbaşyda birinji tapgyrda çağalaryny din jalmaga uğradyp biljek tapylmady. Mektep direktorlary hiç bolmany 50 manatdan pul ýygnap beriň. Biz Tomusda 1-nji sentýabra çenli mektep adynan mugallimlaryň hasabyna din jalyş merkezlerine okuwçylary uğratmaly. Bizden Tomusda mugallimler hem mezburi kurortlary uğratmak üçin ýollanma satyn almak talap edilýär diýip soradylar. Dip mekteplerin birinde geçirilen ýygnaga gatnaşan ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyz bilen gürleşen enatalar mugallimlaryň hem maddi ýagdaýlarynyň iýilden gowy däldigine düşünüp 50 manatdan pul berenligini ýa-da getirip bermegi wada edenligini gurrun berdiler. Türkmenistanda din jalyş merkezlerine gitmek üçin ýollanmalary mejburi satyn almak tejribesi büdjet işgärleri babatynda hem ulanylýar. Döwlet edara kärhanalary ýylyň dowamında birnäçe awaza syýasat dowluguna gitmek üçin ýollanma satyn almaga mejbur edilýärler. Köplenç bu ýylyň iň sowuk we din jalyş üçin amatsyz mewsümlerine gawat gelýär. Barlykda Tomus pasly vilayetlerinde çağalaryň din jalmak hem gezelenç etmek üçin mümkinçilikleri örençäkli bolýar. Lewapdaky habarçymyz Gündow regionda din jalyş üçin köp bolmadyk tergählerde attraksionlaryň günüň dowamında 3 sagatdan köp işlemeýändigini gurrun berdi. Türkmen hökümeti körpeleriň bagtly çağalygy üçin döwlet derejesinde ähli şertlaryň görüldýändigini öňe sürýär. Döwlet telewizionysy ýurtda gurulan din jalyş dowlaklary kanikul döwründe ýygyderli görkezýär. Resmi maglumatlarda ýurtdaky ykdysady krizis we adamlaryň agyr durmuş şertleri bolsa agdalmaýar. İşsizlik, aýlyklaryň hem kömek pullarynyň döwlet tarapyndan wagtynda tölenmezligi, azyk yetmezçiligi, paraforluk, ilat köpçüliginiň garyplygyna getirdiği köp maşgalalar üçin çağalary naharlamak, geyim we okuw esaplary bilen üpçün etmek ulalada bolýar. Çağalar okuw zerur zatlaryny edinmek üçin işleýärler, käbirleri dilekçilik edýärler. Tomuska kanikul döwründe köp çağa işleýär. Bazarlarda ýük taşıyan, harit satýan, köçelerde awtolog ýuwyan we owy ýerlerde mal bakýan hem de ekin meýdanlarynda işleýän çağalar din jalyş mewsüminde has köp gözleýär. Türkmenistan ýyllar boýy 1-nji ýylda halkara çağalar gününi dabaraly belläp geçýär. Bu sene gawatlap geçirilýän surnukduruja resmi dabaralara çağalar mejburi çekilýär. Odalky ýyllarda şeýle dabaralara gatnaşdyrylan çağalar bir näçe sagatlap suwsuz yssyda durmaly bolupdy.